Mara vilayatynyň Bayramaly etrawyna ýerleşen guşçuluk hojalyklarynyň towuk fermalaryna guşlaryň näwelli keselden köpçülikleýin helak bolýar. Veterinariýa ýollugynyň işgärleri keseli anyklap bilmeýänliklerini aýdýarlar. Tejribeli guşçular keselçiligi yssyk howany sebäpkär hökmüne görkezýärler. Bu barada da Atyk radiosynyň ýerli habarçysy 18-nji iýulda Sebitden habar berdi. Ýerli daýhanlaryň en çemesi guşlaryň arasyna tas bir hepde bäri näwelli bir keseliň ýaýraýanlygyny, guşlaryň köpçülikleýin gyrylýanyny aýdýarlar. Helak bolýan towuklarymyzyň sany soňky bir hepdeden bäri gün saýyn köpelýär. Biz yerli veterinarlary ýüz tutduk. Olar hem bilmedik diýip aýtdylar. Diýip bir ýerli towuk fermasynyň eýesi gurrun berdi. Çykyntylygy uçuran towuk fermalarynyň eýeleri veterinariýa dermanxanalaryndan towuk içgeçmesine we bitlere garşy dürli görnüşli dermanlary we antibiotikleri satyn alýarlar. Ýöne bu dermanlar netije bermeýär. Biz şol dermanlary suwa ýa-da towuk iýmine garyp guşlara berdik. Ýöne peýda bermedi. Diýip bir marly daýhanada Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Haýwanlaryň saglygy boýunça ýerli hünärmenler soňky bir hepde bäri günorta gününe gor Sebitde guşlaryň arasyna ýaýraýan keselçiligi anyklap bilmeýän mahaly towuk fermalarynyň eýeleri köp ýyllyklygyň dowamyna guşçuluk puwdagyny tejribe gazanan ýyldaşlaryndan haraý soraýarlar. Towuklary yssyk howa gyrýar. Häzirki wagtda başga da köp adamyň towuklary gyrylýar diýip köp ýyllyklygyň dowamyny bazarlarda jüýje we towuk satyp güdüren aýlaýan bir daýhan aýdýar. Mar vilayatynyň geçen hepdeniň dowamyna howanyň temperaturasy wagtal kölegede 45 gradusdan aşdy. Azatyk radiosu Mara vilayatynyň guşçuluk toplumlaryna dören keselçiligiň mümkin bolan sebäpleri barada yerli resmilerden tesbir alyp bilmedi. Sebitde towuk fermasyny açan bir äraýal guşlaryň arasyna ýaýraýan keselçiligiň fonuny özleriniň guşçuluk toplumuna esaslandyryşlary we ýyda geçiriniň hysırdylary barada gurrun berýärler. Biziň bir oglumuz Kazanda, Russiya Federasiýasynda, bir oglumuz Türkiýede zähmet çekip hojalyga pul iýerýärler. Biz olaryň iýerýän pullaryndan artdyryp, süýşürip, bir näçe ýyl mundan ozal ýumurtga we towuk etini öndürmek maksady bilen guşçuluk toplumuna açdyk. 1500 töweregi towuk satyn aldyk. Şeýlelikde towuklara ýyda edip başladyk. Kepek, dary, mekke jöwen ýaly towuk iýimlerini satyn aldyk. Diýip hojolukçy Zenan Azatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol bir döwür işleriniň oňuna bolup başlanyny, hatda ýat ýurtda zähmet çekip gazanç edýän oglaryny hem ýurda çagyrmagy ýüreklerini düwüp başlanyklaryny, ýöne towuklaryň arasyna bir hepdeden bäri ýaýraýan keselçiligiň öýlerini çykyntyly ýagdaýa salanyny gurrun berýär. Türkmenistanda maldarçylyk we guşçuluk hojalyklary ýyllar boýy ot iýim ýetmezçiliginden şikayet edýärler. Galibertede döwlet mediýasy guşçuluk we maldarçylyk toplumlarynyň eýeleriniň ýüzbeýid bolýan kynçylyklary, yerli fermalarda ýüze çykýan keselçilik ýaly adatdan daşary ýagdaýlar barada habar bermeýär.